Derjit Films Combine kine kampanyasının filmi. Öykünün duygusu. Senaryen hem çeper olması rahat çıkan var. Oho dostum, tut! Dıngmasana ho, katı ne etti adavi? Başlan. Ulağı neren gördün? Bir çak kovu. Başlang canım. Başlık. Yer ne mi? Kolunuzu çektinizle. Salam. Salam. Yer nire çekmeli? Sen burnun üstüne mi? Başlang canım şu yere. Şeydik görködürler de. Al, ödüne mertiri işe çıkmadan ammalı. Sağ olun. Salam. Salam. Sen katı yeter ay. Sana salam ver yara bana beren oklar. Sen hem beni ödüne çekken. Oğdun gıylarım, yokarı hilli uloglarım. Sen edil magnetin var yali. Bana ne hemçin üns veren yok. Ne hemçin aytsana. Başlık bu bir yönü kayda dağırın. Gıylar bilenim, uloglar bilenim mülayim olmalı. Bağır şu mi? Onlar söymeli hemem aladatın etmeli. Bu dağıtlar ne hemçin sen bana ön aytma. Bu dağıtlar bir hemem belli da dağırın. Bilen mi ne mi? Ne mi? Men ne senin için soğut var. Ne gili? Ana idıma düş. Ana ayttana başlık haş ediyen ayda aytana. Aditya, biz Bağdar'a teyade görünüşünü çıkarıyız. Onu bütün Hindistan boyunca mahavatlandırmalı olur. Bütün yurt boyunca gödümünü getiriyen. Ay menki olacak gel. Ne hemçin? Seni hünerini yokorlandırmayı veriyorlar. İşim kayıttı. Bolsun neyle seni öttürüyorlar, kazancın hem köpeler. Sen ne mi düşünüyorsun ok mu? Ya ey. Ne mi yaydın ya? Sen Kanada etmeli düşünüyor musun? Kanada. Başlık men şuun adaglanyan. İne. Şu nikah yüzünü görüyen mi? Görüyenem bilyenem. Seni benim çağırdın ha. O saat 6'da akırayım. Sen hazır saat neçedir öydü ya? 5 minut. 5 minut. 7:30. Beheyde ölüm. Ey Huday Sonya men boynum soğurur. Görsöňüzle Sonya edil periyal olayıptır. Göreler beyhuş olur. On kimin uyasygyny bilýäňiz mi? Üstesine de ol designer nähiliýeşiň gelşýänden bilýär. Kızıl, ol hıcığın renki. Gara renk nähili? Men gyzyl sarym. Amrita, näme? Şuň adaglanýanyň sen Aditya aýtdyňmy? Menmi? Hey, sen ne diyenin ne mi? Ne hemçin çıkarın sen ne mi öňde oturandırın ne diyen o? Nasip doğun siz uloğu sürgünüzünü soğumamana çalışırmak gerek. Adityan sizi çağırmadın mı? Çağırmadı ekeniniz de. Hayt Adityan'ı. Öz oğlunuzu. Bugün on bilen men gıydım soni ağdağlan ya. O niredeki onu can etmenizle hayiş ediyen. Ho haş ediyen. Ona sana da uğrun men gitmeli. Vaktim yok haş ediyen. Ay ne ettin ay? Vak men ne deyin? Ejejan, siz bileňizokmy näme üçin Aditya beýle eglenike? Eger söýüp öýlenýän bolsa ýigit beýle giýjäg almazdy. Oýa wor bolugsyz gurruňdy. Harprit. Ne mi cezan? Sen Aditya jaň etdiňmi? Aditya mı? Can edin. Men eýäm gider vaktim boldy. Bu bolýan zady. Bol vatmarak, bol giyecek alyan. Partidirek. Başlık kovuşum oy git. Ne demen giýewçigim? Azi ne mollu? Kovuşumun birini uloğda kittiler. Koşuna gittilermi? Aditya nerede boldun ha? Biz karışıp irka bolduk. Kanka men. Beýle günede giýjäg alarlar. Ay men ho. Hey bir firet sen. Yine men günahkar değil. Men sana günahkar görkezerň. Beytme hene. Koy ver ağır ya. Bu gelen kim? Sen kovuşun. Ever kovuşumu. Men on kovuşun tayin getirdim. Bu men başlığım. Başlık. Häzir men size bir zat aýdaýyn. Men arkamdan sizin aklınız Kanada diye. Näme? Kanada o nädik diye. Men barını düşündüröýün. Men wezipam bolupdylar. Çynyňmy? Howa. Biýe bolaýypdyr tugelemek. Ödümem yapyan Bu eşitdim. gaty gowy täbil. Ata onuň başlan. Men bu üstüniňe gowanýan. Sonyaň bagty getirdi Biya Aditya. doğru. Kulak atın eger siz şeyli saat bolsaň, onu menem saatlandyryň. Men gider wagtym boldy. Kanada seni gitjekmi? Sonya sen geljeke ärin gaty tiýdijemi? Sen näme diýersiň? Gapylsana. Ne hili gözellik. Hoş geldiňiz, gelin. Aditya gidelim. Sağ olun. Ne mollu? Ata siz gidiverin, bizim kiçirek işimiz var. Yeri ne mollu? Yüzük. Hayfi. Nikah yüzüğü. Getirdin mi? Ne gerem? Hey deneme. Han pençeğin alır.
Häzir taparım. Any kal. Ine. Nikah yüzügü. Any kal. Sagjy güýünde de ýok, çepinde de. Giýewçiň sen näme berdi dursun? Hemme karaşyp dur, bol tidirek. Gideli. Bu sizin pikirden zadyňyz däl. Ýürsene çaltyrak, ýür. Ogluňy gat gowy tügeleme. Göz degmedin, gat gowy. Göz degmedin. Salam. Kaka, men yüzügün dupburun. Näme? Ol yüzügün dupdur. O ýüzüňi unutupdy. Ne ýüzük uýam? Nähil owadan jüýt. Bilýänmi? Öýlenmek gaty geňde. Bütün iki maşgala biri ýa. Gaýgydyr şatlyklaryny böleşýärler. Bu biçak gowy däp. Men muny diýsem gowy ýa. Mene beýle pikir edemok. Men göwnüme hä bu biderek wagt pul hem güýç tarp etmek. Toý edýän biz ahyryn dostlarymyzy, garyndaşlarymyzy ýygnap nahar bermek näme gerek? Durmuşda hataply bolunsa ýagşy dep, desur. Ay, mene bilmedim de. Ay näme her kimiň öz pikiri bar. Dogry. Sen ýadadyňmy? Gaty ýadamok. Düşnükli. Yarın soň Onsoň men gitjek. bolýa. Men oňşasana. Näme? Ay ýöne gitmeýän kim oňşaý diýär. Häzir oňşamaň wagty däl. Näme oňşamaň aýratyn wagty bolýar. Muň üçin keýp hyýalbentlik söýü gerek. Oňşada. Adamlar görer aditya. Kim görsün? Dangdan dördüň ýary. Onsoň biziň hakamyz bar. Biz ýapýan adaglandyk. Sen men gelinligim. Gathaş edýär. Oňşaý. Çaga bolmasana. Näme? Diňe çağlar oňşaşýarmy? Tani? Sonya beýle kötemede radyla şaýsana ýoksa da ödüm onu okşaryn. Onsoňam ejem bilen kakymam haýyş etdi. Goýol elini gapyň jaňyndan aýyrsyn. Dangdan dördüň ýary. Bular bolsa şeýle biderek zat üçin jedelleşýärler. Boluň okşaşyň. Nikalaşan hallaryny bolup duruşlaryna bir kerede. bolsun. Häzir men taňa. Sonya. Biz adaglanan gerek. Sen näme diýjek bolýan? Biz hakykatdanam adaglanyk gerek. Adi samsyklyk etme. Nämen gürrüň ne diýen? Men henidem ikimiziň hakykatdanam adaglananmyda inanyp bilem. Hanım. Onu adaglananyňyza ananyryn. Ýogsa ol täňden ýan çaý içime gün berme. Peýde öli inanmaýamyşyn. Boldy ýatýan. Ben? Näme? Bu is näme alamaty? Bir zat aparsaýa? Başlaň haýyş edýän. Hawa jenap, Bu is näme? men häzir bilerim. Erwe diýs. Bu şol indeýden gelýändir. Sen näme üçin şondan öýdýän? Bilýäňizmi näme? Häzir islen zadyň satyn alyp bolýar. Alan zatlarynym ýanlary bilen äki diýerler, çydar ýalyl. Muň porsudygyny. Başlaň jenap, şu torba sizinkimi? Uyan sen Kanadaga diýendiňe şeýle bir begenýe. Şu zatdan bar ýanym bilen ekitmelimi? Näme seni göterýärmi? Uçar ekitýär. Men adat götürmem. Ekitmen bökörsüňem. Biz tüýs yürekden getirdik. Onu ýene 1 kilogram oşun. Yeri bollu koşuş oğlum, koşuş. Bay bu çağalary. Olar agly hakykati ejejik görünýär. Uklap ýatyrkalar hasam ejejik. Düşünýän nälerin? Adamlar kiçijik çağalar näme üçin ýanyna alýarlar? Sen näme özüňkileri öýüňde taşlap gaýtjakmy? Dagy näme?
Gulak as, men şu meseleni häziriň özüne aýdyňlaşdyrmakçy. Bize ýene 5 ýyllap çağa hakda pikir etmege gerek gel. Bilen tek durmuşymyz ýola goýmaly. Ondan çağa edinmäge bilen tek taýyn näl. Dogrusy meni taýyn näl. Sonya. Ine pasportdan petek. Sag bol. Parij'a baranmadyňa samrada jaň et. Bolýajaň ederin. Tene meşiň barada aladet bolýarmy? Bolgusuz geýnen adamlar görende jynym atlanýa. Şumaý kaň taňa erbedem gelşenok. Men taňa ýene şuň ýal getirerin. Bolýarmy? Sag bol. Bolýar, men ılgadym. İşiň şowly bolsun. Ödüň aýagyn Sonya. Hökman, häzirlikçe. Senem ödüň aýagy diýýär. Daýy, Salam damty. bu näme mollugy? Elektron hatçy bilen taňa 6 hat berdim. Sen birine de jogap Men bermedin. gaty işli boldum. Halis wagtym bolmady, bagyşla. Tizrek gidelim. Ana ol. Adi. Salam. Daýy, Sen nere? gaty gorkudsyň ay. Ne diýäň ay daýy? Roby gaty horlandy. Owo uyam. Robi gaty hordun. Dur. Horlanpyň, sag bol. Eşdýän men horlanpdyr. Gaty gülkünç. Sonyaň halini. Sonya mi? Adaglanma ha hemme zat gowy diýär. Dogry aýtdyň, şuna gordum. Diýmek dogry-da. Yok, düýbünden ýalňyş. Men adyň aýdan düýbünden ýalňyş diýjek bolýan. Bu men. Hawa, Men ýüküm. ýaxşy. Sen gaty ogudun. Oýkonma. Käş men bet edin. Ellemen, bu biziň ýükümiz diýer. Uyajygym. Goşulma. Bular ýaly nähil gürleşmeligiň ödüm O biziň bilýän. şerekatimizden. Gelin çek diýer. O biziň şerekatimizden. Onu meni garşylamak üçin iberipdirler. Senem onu urýan. O näme pikir eder? Şey diýsene. O seni garşylaya. Biz ona näme üçin berk geldik? Dogrudan biz näme üçin geldik? Sizin meni garşylamaga geldiňiz. Olam şerekatyň adyndan garşylaya. O men üçin jaý taýyn edipdir. Olar bilen men şertnama ama düşünmedik bolmasa ondan. Onku dogry. Näme üçin geldik ha? Bambeýde işläp bermelekenne. Özümem sizde düşdänim, gowy görýän, ýöne etçe galajym ýok. Men ýygy-ýygydan size barp duraryn. Dünç günler kino gider, restorana gider, gedilençe çykar, ýürekden şatlanar. Onu näme uyam haýş edýän, gaharlanma, haýş edýän. Maňa düşün. Bolýa? Düşün. Näme seredip durdyň? Zatlara git. Ha? Näme diýdiňiz? Zatlara git. Oram ekidin. Dogry, ýör gidelim. Men basym geldiňe barar. Titrek. Siz üçin käbir zatlary getirdim, özüm elterin. Maşgalaňyzy gaty atmış bilýär diýen. Owo. Ýöne gynansamam men ýeke ýaşamany bolar. Yok, siziň goňşyňyz bolar. Goňşy? Şarif, Aditya Malhot. gaty boy. Hoş geldiňiz Aditya. Sağ bolun. Kanada hoş geldiňiz. Sağ bolun. Gelin men size hemme zat görkezýän. Elbetde. Siz Kanadada ulug satylşyny gördüňizmi? Seredin. Biziň ulug görkezilen darmy? Kanadada başga şeýle ýeri ýok. Bunu görecek mi Aditya? Başüstüne. Ey Huda. Bağışlan. Aditya, siz goýturýan ekeniňiz. Sağ bolun. Dogon, siz näme men bilen gardyn uruşçyny aklaşsak bolýaňyzmy? Mende bir gowy pikir bar. Aýdyň jenap. Belki siz biziň kampaniýamyzyň adyna ýaraşa gatnaşardyňyz. Hewas bilen jenap. Gaty gowy. Başla. Eger siz düğmejikden barmaňyzy aýyrsaňyz, gallyrgyjyň ýüräýmegi mümkin.
Hani bolonlu? Senden bir yere gitmekçimi? Yok. Onu ne için beyle bedeni? Boli. Gece gören okmu? Bir navabın bağda ta. Bilýän näme? Süt koýmaly ekenimi? Boli anlatağı. Giti, daydan kulu oňly işden okmy? Oňa derek göz ha gowur ya. Ece. Hemmesi öllü. Yekejeti gally. Bol şagydyň halat et. Bağışlan. Neýlet başlamalay? Sen barmaňy hareket etmäň üstüne onu ayır, oyun başlanar. Eger siz barmaňyzy düwmejiň üstünden ayırsaňyz götergijiň işlämegi mümkin. Bağışla. Çepe. Sağa. Sağa. Sagza bol. Men şirin nanım. Näme? Bağışlan, men kellem nire dedik. Häzir özüm aratsalayım. Arkyn bolun. Bolon zat yok. Hemme zat Bağışlan, yer. men şu golöde ýaşan, ýürüň şu ýerde özüňi tertibe salyň. Yok, sag bolun, men berde de başaram. Anamyňyz barmy? Hawa. Takipmi? Hawa. Ejejik köýnejik. Muňa men günäkär. Haýyş edýän. Birigi daha eliňde. Haýyş edýän. You look beautiful. Diýsem gözel görünýäňiz. Acha Gelmege radi bolanyňyz gowy boldy, ýoksa şagylar eýdiňizden galmazdy. Köýkü ýermisiňiz? Yok, sag bolun. Men alyňa saýan derew gideýin. Bir daha içermisiňiz? Yok, Coca-Cola, yok, sarın şiiresi, yok. pomidor şiiresi. Onyňa ketçup. Siz kim işi yok diýäňizmi? Yok. Yine gaýtaladınız. Siz men sebäpli şirin nanyňyzy gaçyrdyňyz. Men sen köýnüňizi aýyladym. Barda da men günäkär. Diňem men günäkär. Düýünden beýle däl, bu tötänden boldy. Rady däl. Men durmuşda tötäleýin zat bolanok diýip hasap edýän. Men ykbaly ynanýan siz nähili? Aýdaly, ertir ýolugçy uloň aşagyna düşýäňiz. Muňa da tag bol. Yok, siz gözeňine getirip görüň. Bu siziň maňlaýyňyzda ýazylan üçin dälle huşyar dälliňiz üçin bolar. Siz bize mihman geleniňiz ykbalyňyzda näli hasap etjek bolýaňyz şeýlemi? Dagy näme? Biziň kimden başga tarafa seredipdir. Şoň üçin hem çakışdyk. Bolany şu. Şeýle. Ýöne biziň ikiminem şo bir wagtda şol bir ýerde başga tarapy seredipdir. Näme ykbalyň dälmi? Belki şeýledir. Ýöne her niçik ortada men gitmeli. Kömeňiz üçin sag bolun. Her bolýar. Häzirlikçe. Sen burada içmejek içiniň o? Hawa, sag bolun. Ay bolýada. Häzirlikçe. Ey Hudaý. Bağışlan. Gapaçyk eken ondan men torbamyny düpdirn. Bolon wagt ýok, torbaňyzy al berin. Gatagır ýamy. Ýok, men dat gowy. Gan görünýän ýaly. Ykbalyň ötägidin. Gatygynan aýdym. Şunalyň. Näme üçin? Siziň burnuňyz üçin. Sag bol. Özüňiz aýaň. Ýagşymy? Bolýarmy? Ýagşy. she's back. Şol. Näme gaçyk gitdimi? Owa men habar aldım. Ýöne men işli boldum. Ziýany ýok. Iň bolmany biz häzir gürleşip bilýär. Men diýjek bolýanym dukanlara gatnamak käte gaty ýada diýär. Hudaýa şükür. Men ol işler bilen meşgul bolmagy wagtym ýok. İşim köp. Käbir adamlar üçin halamaýan zatlar etmediligi iş bar. Gowy sebäp. Näme? Men çylmaýdýan, men hakykatdanam işli. Men teň ağlamaýanyň näme bilen? Ana berde uyan eli karışly dura. Sen diýäniň näme? Han giň bolsana. Telefon sesini ýap gaty çyk ýa. Biz zat sen ýerede. Kanadada. Gaty gülkünç. Men saňa näçe wagtlar garaşmaly. Seni ýem 2 gün ber bize geliň ok. Şu günem gelmeden ökünürsiň. Uyojum, sen maňa haýwa datýanmy? Näme üçin maňa şeýdi piçim haýwa tatano? Gaty gülkünç. Bu gaty gülkülläl Jennifer. Sen düşüneň ok. Dukanlara ýöközüň aýlanyp bermeli. Karanyň orta piňine de däl. Ay goýsana jey, beýle gögünçek gün bolmasana. Heýem bir gyz dukanlara aýlanmakdan ýerermi? Üstesine de ol toý üçin da adalýan bolsa. Bagşlan haýyş edýän golçekleňizler.
Gel kimi diýerimiz çalşaly. Sag bolun. Mene sen ýerine dukanlara aýlanaýyn. Sen hem men ýerime karanyň kömekçisi bolarsyň. Barjak ýigdiň ýanyna bolarsyň. Nähil radymy? Hawa, şu ýa bolaýjak. Boleýärdiň aýa. Sen hem özüň aýa, ýagşymy? Oops. Bagşla. I'm sorry. It's Yeah. okay. Bagşlaň men. Bu sizmi? Eýem, ikinji gelek şeýle. Goýun bolmasa, tanşaýta gow boljak. Adisiýa Malhotra. Jiye. Jiye şwartam. Nähil geňat jiye. Jiye şbardam. Ýok, ýok. Ýöne jiye diýseňiz bolar, sag bolun. Sag bolun, sag bolun. Kömege deýin ahyryn. Ýok, gerek gel özüm höttesinden gelen. Maňa da nähilleri jeda berilmeli ahyryn. Aýtsaňyzlar. Biz her gedek duşumyzda sen eliň zatdan noli. Siz näme talaňçymy? Ýok, ýöne dukanlar aýlanýan. Ondan daşgary näme işleýäňiz? İşim zat satyn almak. Sebäbi dürlü bolon şol. Bar bolony. Gow işiň bar. Siz näme bilen meşgullanýaňyz? Size duşmat wagtymmy? Siz şunu soraýaňyz Siziň çynlykay gurulýan wagtyňyz barmy? Eger talykatly bolsa men häzir işde oturmaly. Siz bilen gelip örmelýär. Maňa siziň ýylgyşyňyz ýaraýar. Sag bolun. Ýöne siz näme işleýäňizi aýtmadyňyz. O da men işleýän, adamlara kömek edýän, olaň ýüküni göterýän. Ynha men edýän işlem şular. Hammal, men ýüklerimi göterişdeni. Goş, goş, goş. Dosa nähil gowum ýagdaýlan? Gatowy. Bir ýerde näme işleýän? Hünär öwrenýän. Ýene okuýanmy? Näme, kollejde öwretmedilermi? Apal, Salam. Salam. Hakykatda biz taliplikde urmeden bäri dost däl. Ýöne şondan bäri ikimiden piyada. Stoluň altyndan geçýärdik. Uýjygym, aýtana, Uyucugum? ýadyňdam kollejde bir gyz bilen gedýäň. Ady kimde şoň? pami. Pami. On soňky bal nähil boldy? Inni men oň bilen gedemok. Sen batyň getirip durdysan. O näme diýdiň bolýar? Ayol kollejde senden başga da 4 ogluň başyna aýlaýady. Sen bilýäň näme? Ol Ol inni men aýalym. ol gaty ogudan hem edepli gyz. Bagşlan. Goş, goş dursana, goş. Sen beýle diýmellälim. Men on gowuny diýmek islemedim. Bir bälçän boldum da. O bolsa ýüregine ýakyn kabul etdi. Aditya. Paramji. Hawa. Paramji pami. Siz özüňizi kimdir nöýdýäňiz? Kim size beýle diýmäge hukuk berdi? Sen meni haçan başga ýigit bilen gördüň? Uyajağım. Uyojygym? Diýmek sizin meni syýlaýaňyz da. Adamymyň ýanyna galat sözler aýdaňyzda nireňiz bilen pikirlendiňiz he? Men ýöne oýun etdim. Beset. Dostluk gatnaşygyny bozmak üçin bir munt ýeterlik. Ýöne dost gazanmak üçin bir ömür gerek. Sen bolsa. O nereye gitti? Dur! Durun! Beni bağışla uyan. Men de onu bitirdim. Size men başlan meni erim gözleyen. Inni bolsa kamera ve St. Petersburg'un ardyna ýarış başlanýar. Başlan Cenap, maňa bir mutluk mikrofon berip bilmezmisiňiz? Maňa käbir zatlar aýtmak gerek, haýyş edýän Cenap. Garaşyň maňa kulak assaňyzlar. Sag bolun. Oho, men onu tanaýana. Siz nerede haýyş edýän dolanyň? Men gaty gynanýan.
Bağışlar men dolanın haş edýän. Siz iziňize dolanın. Haş edýän. Hanımlar we janaplar. Akşamda geçen şäherän bölünmi üçin bagışlaň. Men ýanymda duran aýaly görýäňizmi? Ol ärin söýýänligini we pallygyny onu onandyrjak bolýar. Oňa siziň kömegiňiz gerek. Men bir bolgusyz sözüm üçin ärimi kölenýär. Men sen bu sözleri eşitýäniňi bilýän-de, sen aýalyňdan bagtyň getiripdir. Ol sen jan dillen söýýär. Sen näme üçin oň söýgüsine inanýaň? Heýem bir kedekiniň gepi üçin söýýän adamyňa söýgüni ýitirmek bolmy? Eger kim söýýän bolsa ol şubhany bilmeýär. Söýgüniň bar ýerine şubha orun bolup bilmez. Eger söýgüňe inanmaýan bolsaň, sen hiç kaçan bagty bolup bilmersiň. Hanımlar we janaplar. Eger şol adam siziň ýanyňyzda bolsa, biderek zat üçin bu mukaddes gatnaşyga atanyk çekmeliligini oňa düşündürün. Ine oň suraty, int berip seretmeňi haýyş edýän. Suratçy, şunu ulodyp görkezsene. Haýyş edýän. Ýaxşy. Bolýa. Haýyş edýän. Hemişe hemme ýerde özüňiz bilen söýüg habar näkidim. Ferediň bu şoýarly, Ferediň. Dostlar, men şo gezek ýöne oýun etdim. Inni bolýan çirksiz hakykat aýdýam. Çynym aýdýam. Pami. Pami. Bağışla men tamdygy. Bağışla. Menem günäkär. Men inni hiç kaçan taňa şu hölenmen. Seni hiç haçan muň üçin sebäp bolmaz. Olar ýene birleşdi. Söýýän adam şubhany bilmez. Söýgüň ýaşaýan ýerine şubha orun bolmaz. Alo, Salam jiýa. Ýagdaýyň nenem? Jenny. Karyn nerede? Hem işekler ýaly. Oň ören wajyp iş boýunça duşugy bar. Elhepuz beýle wajypmy? Beýdimen. Oňa düşünjek bol. O sen göwnüň sen zadyň bolmagy üçin pul gazanýar ahry. Bagty satyn alyp bolmaýar Jenny. Karyn maňa toý üçin hemme zady bilet satyn alar diýip özü söz beripdi. Oňdyňa zawod ýa aksiýa satyn alyp bilýänligini sen bilmeli ahry. Men bilýän. Karyn seni ýürekden söýýär. Ol öz duýgularyny söz bilen aýtmagy enni gitmändir. Hani aýtsana. Bugün näme alyň maňa gaty gyzykly aýtsana. Karyn üçin gyzykly kitap aldym. 40 tebigi görnüş. Türgönleşik ulagy. Beýbe 40 tebigi görnüş. फना फना ये दिल हुआ फना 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 ये दिल हुआ फना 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 ये दिल हुआ फना अब ये जान ले ले यार अब या ईमान ले ले यार अब दो जहान ले ले यार अब या खुदा अब ये जान ले ले यार अब या ईमान ले ले यार अब दो जहान फना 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 ये दिल हुआ फना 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 ये दिल हुआ फना
Nämen pikirini diýen? Näme hakda? Aýyn. Nawap, aýtsana. Siziň Allahyňyz her erkege bir aýal berläpmi? Ay, maňa ikisin bagyşlady. Birinjide ähli ýygnap ýygyşyrym daadym alyp gaçdy. İkincide menne pul ýokdugyny görüp men ýüregim awurlady. Ödüm heni de çen gaýtaryp berenok. Şunlukda hiç saatsyz galyp oturup berdim. Agşamyň taýyr, näme diýäňiz? Salam, şu näme size maňa da şunky. Size näme jenap? Maňamy? Oňa şol gyzyl köýnekli gaýdy. Ýok, bagyşlaň. Düşünýän. Gynan tagam bizdiňe aşganada taýýarlanatlaryny satýar. Sag bolun, maňa hiç sat gerek gäl. Sag bolun. Siz ýene 15 da garaşmaly boldyňyz. Düşünükli. Sen entegim şu hülenýärmi? Ay, ýoklay. Yer bolýa, men häzir. Nire? Hajatkana. Men şu ýerde garaşaryn. Bolýa. Aditya. Men gitdim, özüň tölersin. Salam. Salam ji. Salam. Sen berde nämişli? Naharlanmaga geldim. Maňa stol boşaýança garaş diýdiler. Düşünükli. Men ýanymda oturay. Ýanyň boşmy? Elbetde. Bolýa. Ýör. Bu biziň 3-nji tötenliň duşuşygymyz. Bu nähil gawat gelişlik. Sen näme diýersiň? Ha? Men şol ýoň söýlerim gaýtalaryn. Bal. Betide, kümüş toýumdy toýlaýar. Gutlaýa. Sag bolun. Siz hindilermi? Hawa. Billiň. Siz gatmy nasip jübet. Gaçan öýlendiňiz? Ýok, biz her hayalläl. Onu toýuňyz gaçan? Ay, o diýeniňizde. Men adagly, men toýum 9-njy aýda. He, şey diýsene. Hawa 20-näşine. Men kim 10-njy aýda. Munkydan bir hepde soň. İkimiz ýöne dost düşünýänmi? Hawa. Bu da wajyp zat. Adatça men şu meselede ýalňyşamok ýöne. Bu gedek näde ýalňyşdym? Ay bolýar-da ýörüm tam edeliň. Olaň durmuş guranyna 20 ýyl bolupdyr. Heniden biri-birini ýitirip tapanýaly. Bu duýgy. Duýgy? Adamlar biri-biri bilen duýgy baglaşdyrýar. Entek şol duýgular diýerkä biziň söýgüýimiz ýaşaýar. O ýaşaýakada bizi baglaşdyrýan zat üzülmeýär. Ine onsoň duýgy bugün talkyndyrak. Hawa. Dogrudanım. Talkyn. Ýene bir neme ýylrak gelmelekeniň. Birden dümeýläými? Penjegim bereyinmi? Ay ýok, sag bol. Taksi. Men häzir taksi tutup boljagyny şüphelenýän. Häzir giç. Eger etleseň men seni uğratyp biljek. Eger isleseň. Ýok, sag bol. Men özi derim. Çynyňmy? Çynym. Onda bolýar-da. Bolýa, häzirlikçi. Häzirlikçi. 1, 2, 3, 4, 5. Aditya. O näme? Jiýe? Belki bile gider. Elbetde. Ferit, Näme? bu ýere näme ýazylypdyr? Bay bu. John Susan Föye. Jenap we Hanım Smith. Men ýeketägim. Söýgülen atlary bir-biriniň ýanyna ýazylanyna gaty edit görünýär. Şeýle delmi? Owo, käbrakmaklar hiç haçan aýra düşmek istemýärler. Bu keteki ýurtda men şeýle duşuk bolar diýip hiç haçan pikir etmänim. Sen näme özüňe kimdir biriniň kefeki bolmagy bilen radylaşyp bilýänmi? Sigirmak näme gerek? Ödüme seyretdirmek üçin. Gideli.
Sheraton mehmanxonasi. Bolýar janab. Mumbai atladı ya. Marine Drive'ın kenar ýakatyny. Sen Mumbayda bolup gördüňmi? O nähil bolup gördüňmi? Men şu ýerde ýaşaýan ödem Marine Drive'ın kenarynda. Ay goýa. Biz bu ýere geçen ýyl geldik. Menim şu ýerde ýaşaýan Edil Barint restoranynyň aňyrsyna. Görsene bolýan zady. Men o ýere ýygy-ýygydan barýadym. O ýerde näme içerdim diýsene? Fransuz şerabyny. Bu dünýäň darlygyny. Bir birek kaptanından yüzlerce gerek geçenler. Beýle bolan näler? Näme üçin? Eger men sen çalaja görenem bolsam, kaptalından geçip bilmezdim. Sen bilen galardım. Saklan. Baş üstüne. Jiya. Men goňsy gideýin. Puluň berdiň men taňa. Meni goýberin. Ey, oňa elle urma. Goýberin diýen. Aýrylyň tegme. Diýsenen puluny çykar. Pulu berdiň bärik. Bol bakmara. Bolýar, sen pul gerekmi? Ine alyň pul. Fagadan size gerekdi ama alyň. Fagadan alyň, alyň fagady. Alyň. Men size ýene beren. Alyň, ýöne degmeň. Meh, ine fagat. Ey, degmeň. Aditya. Kidirek berden kaçaly. Götürün ökçäni. Çaltırak kaçaly. Tidirek. Bolun çaltırak. Bu men. Hemme dat goý, aglama. Köşüş. Olar gitdi. Hemme dat goý. Han goýsan aglama. Olar gitdi, köşüş. Köşüşsen. Aglama. Aglama. Aditya. Goýsana goýubery. Hani köşüş hemme dat yer ber. Ne desem mehmanxana? Eger sen yetişmedik Belli bolsam, zat atla bolup bilmez. Men bular ýaly oýun gowy görýän. Seni halas etmek meniň borjumdur. häzirlikçe hoş. Giýjen rahat bolsun. Eger men seni çalaja görenem bolsam, gapdalyňdan geçmezdim. Sen bilen galardım. Alo? Aditya. Jiya, bu senmi? Ýagdaýyň gowmy? Hawa. Ýöne birden sen sesiňi eşitesim geldi. Jiya. Ýatynny, häzir geç erti görüşürüz. Giýjen rahat bolsun. Giýjen rahat bolsun. Düşünem ok. Näme üçin işdat çykan ok? Jenap kofitleýäňizmi? Hawa getiriber. Hemme zat oňa doglanır. Biziň ýagdaýymyz oňat. Ulumydym şäherde gowy görülýär. Bu hakykatdanam şeýle. Dogry. Ýöne näme üçin satan ulumyzyň sany boýunça biz birinji däl. Jenap şerif. Siz näme çapakçylýaňyz? Jenap biziň kompaniýamyzyň ötüşi bärde siziň saçyňyzdan başga ötýän zat ýok. Siziň görnüşiňiz näli? Umuman siz ertirki ýarşa bir taýynmy? Biz güýçimize bar nedir jenap?
Hemme zat şowul geçer diýip umyd edýän. Mende Hawa jenap, men itlegim almatyň alnyňmy tamsyk? Hay seneme. Şuun başlyň keýpi ýok. Menim eýýäm 2 gün bäri edilýäni. Hay, salam. Salam. Häzirçi. Näme bolady diýse men teň ýanyňa geldim. Başla men işli hojoýunum berdi. Oňam keýpi ýok. Ana ha ulog diýibem şuňa diýäsiň, ha gatty gowulog seret. Sen näme itilep durdyň ay? Men teni ugurlajak bolýan. Ýör nahara gideli. Gel şeýderi. Ilki men işden çykaýyn, soň uzan nahara gideli radimi? İşden çykjakmy? Howa, hojoýun men gowmaky özüm çykajak. Yer muny nene gördüm? Bolmaz. Hojoýun. Ine şu ulog siz hindiçe gurlaýanmy? Hawla gaty gowurlaýan. Maňa ha şo ulug görkezseňizler. Bor, siziň köýren dogry. Gatty gowusyň saýladyňyz. Size kömek etmäge ruhsat ediň. Bolýa. Bari işden çyk menem garaşaýyn. jenap sizi çağırýarlar. Näme? Pikiriňi ötgetdiňmi? İşiňe düýbünden uğru gaçdy ýöne akşam bayramçylyk bolar. O näme bayramy? Men yegenimiň dogulun güni. Şeýlemi? Öňe seret. Beş ol akşama gidýär. Men näme üçin oňa gitmeli? Çağırlaryň käbir gelip bilmeýär. Menem seni äkidäýim diýär. Bolýa. Howa dogry yer nenen? Gepleşdik. Gepleşdik. Jenap gepleşdik. Gepleşdik. Ulog sizi ýaradymy? Hawa haladym. Gepleşdiňizmi? Gepleşdik. Gepleşdik. Akşam görüşürüz. Gepleşdik. Ýa. Olar meni tam gataplaýarlar. Salam. Dogluňyň bilen. Sag ol siz gijak alyňyz. Oňa sen daýyň günäkä? Bar uğraştaýdan. Daýy. Dogluň bilen. Sag ol. Bıjýa. Salam. Men yegenim damty. Doglan günüň bilen damty bu saňa. Daýy, sen beýle gözelge nirden tapdyň? Sen gowut görleme. Daýy, o hakykatdan hem gözel, siz eýem ogşaşdyňyzmy? Yegen sen utanç haýaň ýok. Sen näme şeýle terbiýelýärmi? Birem ogşaň okmy? Öz aklыңdan beri mezhep samakyllygyny. Görýäňizmi hatda soram, ogam bolanok. Aýdan zatlyň ejeň eşitmäligini Hudaýa şükür et. O näme diýdi? Näme diýdi? Hawa. Ol Penjab dilinde ejesiniň bize gijak alanyny üçin gaharlanýanyny aýtdy. Oň oguljugynyň adili uzuyunca, enesiniň bolsa gulagy ker. Ene şeýlerek maşgalada. Sen hem şoň üçin hemme zada taýýar bolmalysyň. Düşünüklümi? Ýör, Gideli. ýör. Onu haýene de alın. Yok. Sağ olun, sağ olun. Yok, kofiye değil. Bana şerap getirin. Bağışlan hanım, size hyzmat etmek maňa gadagan. Hemmelere salam, salam. Hemme salam. Salam. Olar näme maňa beýle teredişýärler? Olarda hiç günah ýok. Begerem men olara yaramadyk görlüm. Men mundu etmäge tinlanaýyn. Çağlar, näme terişçäňiz? Bu men tanışym. Men näme dogulun güni tanışym getirmellämi, ha? Oň ady, sen adyň näme? Jiya. Jiye eşwatham. Howa watham, bu men uyam. Uyam da. Hoş geldiňiz. Gaty gowy, men ýöne damtin dogulun bilen gutlamaga geldim. Siz garşy dälmi? Elbetde ýok. Eje, teret, jiýaň maňa ýa sowatna gowy gerek. Size köp sag bolsun aýdýan bu gaty gowy. Hoş geldin jiye. Salam. Hani öz mihmanlyň hyzmat et. Olar asla menki del. Sen ýene nämeden nägile, ha? Howa biz gijagalyk bagışla ol köprek diýmarlan. Düşünýäňmi? Näme? Ay ýok, men gödeňni tutjak bilen zadym. Oňa düşünür, sen neňdi düşünüň o, ha? Bir süýü ahyryn süýü. Yer bolýa, eýem ýeterlik. Süýü hiç açan ýeterlik bolýan näler? Mysal üçin ine sen näme öz dogunyň süýüň okmy? Adi sen. Maňa beýle zatlar duşaýan ok. Näme? Sen onuň biledik dileratki. Ne hili owadan aýdym Robi. Sen gözleriň hatyrasyna ýöne aýdym çalyp başaran ok. Bu gaty meşhur topar. Jiya, ma goýuwda sono, aşy diýen. Excuse me. Bağışla. Siz nere? Biraz arasa howa çykjak. Ýör ýoksa ýetişmez, ýör. Robi, üç ýigdiň hemmesi näme üçin bile
gitti. Eze bolşun elbet etene. Dostsan yeter üçmeleň. Pa meňe keypi kök boldy. Ol mehmanhanada galmagy teklip etdi. Oň diýen etmen şeýle tukat üçmeleňe gelen bolsam diýmek aklymy ýetip bermordy. Sene hemişe aýalyň ýanynda men bäri gelmek üçin ödeň aýalyny taşlap gaýtdym. Bärde gyzygara da içeride dat ýok. Yer men näme deýin? Bärde men geýümiň ejesi olan Kanadaly dostlar bar. Ey şu Kanadalylarym. Görkezgany elindäkini. Näme arakmy? Sen näme içmekçimi? Dostsan, halky biraz janandyraly. Her kime biraz guýsak der gurrun alşar gider. Olan bar miýe hunçya. Gowy gara eli. Şiýreň üstüne goýaýtym, hiç kim iş sat bilmez. Ene munyň bolýa berekella. Ey Hudaý. Ey way ayagym. Berde restoranyň üstünde mehmanhana bar, size otog alaýynmy? Ýok daýda, biz bärde maslahatlaşýar. Siz içdiňizmi? Ayrılxany maslahatlaşdyk daýda maslahatlaşdyk. Ýokarda maslahat zaly bar. Isleýän zadyňyzy maslahat ediberiň. Ey Hudaý, bu näme ýigrençilik, ey Hudaý. Daýda, siz başgasy düşündiňiz. Inni hökman hemmekşe içki garip bermeli bor. At görmüse yarar. Bolly bitediň. Bu bir miýe şerbeti iç edidim. Geçeňe de uy. Ha ýok, şerbet gatyjy ol halamaz. Uy kuy. Bir olurdan hiç adam bolmaz. Şeýlemi? Geri, näme diýersiň? Ha? Ece, size şerap däli şerbet içmek gerek. Ýene. Belki bettir. Sen näme gysganýarmy? Ýokla gysanyp duramokla. Dur. Ýene. सितारे ये नजारे for your eyes only ये समा ये बादल कजरारे for your eyes only हीरे मोती के खजानों के लश्कारे for your eyes only for your eyes only for your eyes only for your eyes only I wanna talk it out watch it now जितने लूटा रब दी कसम मैं मर जावा for your eyes only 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 Daýyn gaty gowy adam. Men bilýän. Sen ondanam gowy. Oňam şeýlediňi bilýän. Gel durmuş guraly. Bagyşla, men ýa başga birine söz berdim. Sen emmi. Ey Hudaý, beýle bolsa onna dost bolaly. Sen razymy? Gel. Ýogsa dadamçy, siz ýa moşuşdyňyzmy? Söýgüliň bagty getiripdir. Ogo. Utanma, men düýbünden öýkelämok. Utanma. Men düýbünden öýkelämok. Menem öýkelämok. Men sen penjapçy görýäniň düýbünden bilmändirin. Sen biziň maşgalamyzda gaçyp biljek. Sen penjapçany nerden bilýän? Biziň maşgalamyzdan penjapdanmy? Ay goýa. Elbetde eşwatkan bu penjaplyň adahyrin. Men muny aňmandyrynam. Damty gaty gowy. Senem gowurýan eken. O senem halapdyr. On fiýlanyň üçin sag bol. Gaýtam men saňa sag bol aýtmaly. Bugün men maşgalaň, garnaşylyk gatnaşygynyň nämedigini bildim. Üstesine de bugün
Gülüp hedil etdim. Beýle gülen yerim ýokdur. Teň mehmanhanaňa da geldik. Gideli. Näme boldy? Hiç zat. Aditya, bilýärmi haçan men özüm biçak gowduýan. Haçan? Sen ýanymda bolanmakalym. Men özüm haçan biçak erbet duýanymy bilýärmi? Haçan biz aýryşmaly bolamyz. Heming bir alasyny tap bolmazmy ha? Mene gittim. Maňa jaň et bolýarmy? Näme? Jaň et. Jaňa deýinmi? Hawa, telefon bilen. Bolýa, özüň aýa. Senem aýa göre. Bolýa onu. Men ýüregim kımayar. Salam. İşin şowlu bolsun. Owa, olman gerek bor. Nawap nerede? Ana ol. Oňa näme boldy? Men oňa düýün köpüýme diýip aýtdym, kulak asmady. Ineden netijesi. Hajatkanadan bäri gelen o. Ana Ferit. Yerinde näme bolar? Näme boljagy belli. Biz göreşe başlamanka utulluk. Baş tutansyz men ýarşa gatnaşyp bilmän. Bolýa. Ýani ýok gidip guramaçylar aýdaýyn. Ýarşa gatnaşyp biljek gel. 1, 2, 3. Aditya, Yer näme boldy? belki men seni anarym. Başararmy ka? Ihlas ederim. Görýän bolýan men işim şo olajak ýa-Allah.
Sen ýagdaýyň gowmy? Hawa. Ulaga gowy goýduk. Bagşla men pikir gatypdyryn. Yerini biz näme dersiz? Hiç zat. Ertiri çel garaşar. Garaşar? Bizden soň ertire çendi näme işler? Yatar. Sen şu ýerde menem bu ýerde. Gapyny açyp bilmersiň, biz garyň atlaryna jaýlandyk. Edere iş ýok. Diňe yatmak gerek. Gijaň rahat boldun. Men uklap bilemok. Çağam menem udak wagtlap uklap bilmezdim. Ejem şey diýerdi. Eger okuň gelmeýän bolsa, bolup görmegi arzuw edýän ýeriň hakda pikir etip başla. Gözüňi yum, oklanyňy özüňem duýmarsyň, gatyçynym. Men muny köp syna gatdym. Käte haýsydyr bir ýyllyda barıp görmeň hyýalyny ederdim. O mümkün näl? Gaty mümkün, maňa ananay. Näme onanyň okmy? Onanyň okmy? Bolýa. Gel tinak göreli. Radymy? Gözüňi yum. Näme bolanyny göreli. Açma. Bol tinak göreli. Gözüňi yum. Ciye, sen nerede? Rim'de. İçpan baskançaklarına. O yer gatowudun. A sen nerede? Men mi? Men Kaşmir'de. O yer bir şak gödül. Men Kaşmir'de bolmak hemişe arzuw ederdim. Onun müşkili bolmaz. Eliňi ber teret nähili belent dağlar. Bu yerden jülgüler nähili gödül görünýär, ha? Näme boldy? Men belentlikden gorkýan. Ulak asjy. Belentden öňümizde nähili ýoluň ýatanyny görürdi. Biz bilen berk bagly bolmaly adamlary görürdi. Öňden baglanşyň bolan adamlary näme etjek? Ýa-da olar bize agram talyp başlaýar. Dogry biz onu özümize boyun alamzok. Ýöne ýürek bolan hemme zada düşünýär. Onu bilýär. Berde ýüregiň işi ýok. Ýürek hakykatda durmuşa geçmejek arzuwlar bilen ýaşaýar. Arzuw bilen hakykatyň arasynda uly bir tapawut ýok. Gözüňi yumsaňa arzuw, açsaňam hakykat. Hemme zat beýle ýöneköýde aditýär. Näme üçin diýär? Batyr gaýrak bolla arzuw et. Men birden helak bolarny öýtüp gorkýan. Gaty gorkýan. Men seni helak etmen. Maňa ananna eliňi ber. Inne bolsa gözüňi yumda seret. Saňa arzuwlaryň garaşýar.
लम्हों में है बेचैनियां, जज्बों में है मदहोशियां। क्या हुआ? Näme? Hiç dat. Yol açık. Onunla gidelim mi? Gittik. Çalo, yoluna. ऐसी लगन लग गई है यार, लगन लग गई है यार, लगन लग गई है Ondan Ondan indi näme? Meňe bir zat ýesim gelýär. Meňem Onunla gel hol restoranjyga gireli. bolýa, ýöne maňa çalşyrylmak üçin 5 minut ber. Men ulog goýup aşakda taňa garaşaryn. Ýaşymy? 5 minut, 5 minut. Siz ayarlarda wagt barada düşünje ýok. 5 minut olarlaşdy, 40 minutdan geçdi. Ol neme? Kim ma ediydim? Karen bir Yes. Awo, bir Oto hyzmat edýär. mihmanhanaň işgärleri meni biýmada etmelerini bilýär. Karen onu men çağırdım. Betidiň işeşiňiz şeýlemi? Bu menden gilliň edilen soňky çağırış. Men eýem çalşyryp yetişdim bagşlaň jenap. Gaty bu näer bilmedik. Men seni işten kowdurban bilerim. Günametin jenap. Yer bolýady. Şu yerleri ýygnaşdyryn. Ýaxşy. Belki bu zatlar soňa oýursa, Ediydim, bu oň işi, goý onu ödetsin. Excuse me, Vera. Haklanın. Näme jenap? That's a tip for you. Inetide çay pulu. Next time you Ýöne ennikide iş eşiginde bolun. Hukban jenap. Ediydim, sorama o ýatdan çykaraýtdyr. Sen dukanlara taparyň menen. hemme zat gülýäli. come here. Hoş geldiňiz jenap Abiroy. Welcome, Mr. Ýagdaýlaryňyz gowmy jenap Abiroy. Gören o, baş üstüne. Han durun bizi surata düşürdüler. Karen men dostum ogly. Ol gözümiň öňünde ötdi. Ýene taty ýogalynyň soň, olaň işini eline alyp, häzir için ören gowy hötdetinen elýär. Jenap Abiroy, siziň nikahyňyz iki kampaniýaň birikmegmi? Biziň nikahymyz iki kampaniýaň däli iki maşgalaň Siz birikmegi. köpden beri tanışmy Karen'le sizi näme emrindirýär? Sen gyýtasyk jogap berin berdiň öýdýän. Siziň nikahyňyz söýge esaslanýarmy ýa-da hasaba? Elbette söýge. Men onu söýýän, ola men söýýär. Karen haýyş edýän. Näme? Suraty düşürýän göňüne gürleme, men muny halamam. Ediydim men Karen Abiroy. Men näme işletemem, men surat alarlar. Başlaň jenap size iýem garaşýarlar. Gideli. Akşamyňyz haýyr jenap Abiroy. Salam. Salam. Hoş geldiňiz. Oglum, jenap Uysun bilen tanışyp bolun. Salam. Salam. Bu jenap Guttu. Salam. Salam. Jenap habar. Akşamyň haýyr jenap habar. İşleriňiz gowmy? Gaty gowy, gaty gowy. Jenap Mitoy. Jenap Abiroy, siz öýlenýän şaýtepin ýerine bolsa, polat ýeredici biznes alýan. Siziň şowlapdyr. Isleýän zadyňyz bar. Birinen başgaty. Näme? Siziň kampaniýaňyzdan başgaty. Siziň kampaniýaňdan başgasy siz megerem oýnadýan. Ay ýok, men çynym gaty çynym. Başlar wagty boldy jenap. Ýaxşy, ýörüň, ýörüň baralyň. Näme boldy? Hiç zat. Ýöne Karen maňa öýlenen okda. Şertnama baglaşýar. Öwrenişçi. Şeysen gowy bolar.
Sizin naharınız jenap. Ahir geldi. Men gata ajykdym. Menem. İşleğiniz açık bolsun. Sağ ol. Sen hiç de aýtmak itläň okmy? Menem şoň pikirini edip oturdum. Belki ilki bilen girmegi teklif ederdim. Elbetde bagışla gir. Sen gaharlanýanyň maňa ýaraya. Geçen gedek Ol bir geçen zat. Sen mırjyk bolupsyň. Han barda çalşyryn. ýagşy, sag bol. Bu senki. Aditya, näme yemek işleň ýalyl? Sen ähli zada sözsüz düşünýän. Dymmak gaty gen zat. Olikada meni biri bilen birleşdiribemilýär. Olaň arasyndaky geçip bolmajak päs ýelçilgen bolup bilýär. Gowşekmi? Sag bol. Kakam ejemden başga hemme kişi bilen gürleşýärdi. Olaň baglanşygy diňe fizik taýdanny. Kakam ejem ururdum. O bolsa sesim çıkarman çıdardy. Ejem on söýerdi. Söýgü itlenni adamyny ütgedip biler diýerler. Ýöne kakam ütgemedi. Häzir eçenli hemme kişi ol özüni öldürünür diýerler. Ýöne men bilýän. Onu öldüren kakamyň dymmasydy. Ejem öldüren kakamyň oňa bolan gatnaşygy. Owa düýbünden ýaramanlaşdy. Sen berde ýatyp gitsen gowy bolar. Ýagyşdan soň gün aýratyn mehiril diýerler. Sen soğuk kofeň halaýanmy? Ýok. Onu soğumak iç. Sen saglyňma. Şu gün men durmuşymda iň bagtly gün. Dedäbi şu gün sen menki bolun innimen. Kim var? Halipa, bizde ýagny ýokarda gyýl bar. Men pikirimçe sen bir zatlar aýtmaly. Nawap, men yaramok. Wey, onda dämeli. Ýönem üçin gymylamaly. Turda ýokaryk kal. Bar ýokaryk çyk. Bar gitdi ýatsana. Sen barda ýokaryk çyk. Nawap, giýje ahyryn. Men ananýan, aýýödüňür, her zat bolsa da pikirlen. Ýere näetdiň, karara geldiňmi? Men seň bilen görüşmek dilemok. Bagışla. Ýok, saňa diýemok. Ýok bol. Ýok, jiha, men saňa diýemok, nawaba diýen. Ana o seň ýygyňda dur. Men halis uklap bilmedim. Onsoň şoň üçinem. Menem uklap bilmedim. Şoň üçinem kino göräýin dedim. O näil kino? Ýaban gyz. Şami Kapurmy? O men sevgili aktyor. Diýmek sen töýüpdiň. Söýen wagtyň bolsa töwerekdäk äkli zatlar üýtüýe. Şetkar, sen näme men duýguma düşüneň okmy? Indi men ýanymda sen bar. Maňa indi durmuşdan başga zat gerek gel. Men sen janynyň söýýän. Ol söýýänligin gataň zat boýundan aldy. Popcorn. Durmuşda hemme da şeýle ýöneköý bolaýsa. Sag bolun.
Näsen aýdy. Bu aýdym men gaty halayan. Göwnüm göterýär. Ony ähli gowtan Şami edýär. Kapur ajaýyp. Menim şoň ýaltan edip bilýän bolsadym. Tiýenen koreýärler. Bu gatçysym bolmaladyl. Gel tiýenen aly. Kedil bolur. Han bol kejirli. Yok. Bol. Ýok. Bol jiye. Eger durmuşam isleýän ýeriňe geçirip bolýan bolsady. Onda ýaşamak gyzykly boldy. Oňa derek biz kim bilen hemişelik baglydygymy bilerdik. Haýdy gatnaşyklaryňa puşdygyny. Sen men bilen ömür sürmek isleýän? चाहता है वो कहने दो मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई है मुझे पलकों की काम रहने दो एहसान तेरा होगा मुझ पर दिल चाहता है वो कहने दो मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई है मुझे पलकों की काम रहने दो एहसान तेरा होगा मुझ पर Eýem daňatdy. Sen näme uzak gije ýatmadyňmy? Sen jogap bererine garaşdym. Maňa pikirlenmäge maý ber. Bas, erte agşama çenli garaş. Sagat 6-da şol restoranyna. Men 6-da bara bilmem. 6-ň ýarynda barar. Salam. Erteriň haýyrly. Hayır. Sen teher bilen nire gitdiň? Menmi gezdim. O kim? Kim? Sen kimdigini gaty gowy bilýärsiň. Jiýe, bu oýun goý. Goý diýen. Oň ady Aditya. Onsoň Olam Hindistandan. Biz bir näçe gedek tötänden duşdyk. Ýöne bu tötäniň ykbala ýazanyny özümizden bilmändir. Anan arýarlar. Sen näme gurlaýanyň bilýänmi? Jiýe. Men bir zady bilýän. O men üçin ýeketek. Şeýle gowy, şeýle mylaýym, şeýle gülkünç. Onu söýmezlik mümkin näl. Esasy zadym Jenny. O men ýanymda kadiňe men bar edip pikir edýär. Oň arkasyndan özüm şadyan duýýan. O görnüp dur. Ýöne sen özüň jiýe. Jiýe ýeşwat hamdyňy basym. Jiýe abiroý boljaň unutýan. Iki maşgalanyň, at awraýnyň. Sen şahsy bagtyýarlygyňdan ýokarda dogyny ýatly. Sen Karen abiroý gowtanaň ok. Siziň adaglanyňyz münasibetli geçirilen agşam ýadyňdamy? Şonda haýsy bir gaziýetiň redaktory artyk maç içip sen babatda özüni erkin alyp barjak boldy. Hawa, ýöne men onu bagşladym. Ýöne oň bir hepdeden soň ulug helakçiligine uçurap ölenligi saňa näme bellidir?
gaziýetiň redakçysyny bolsa ýanyň kül etdi. Karina bir oý başlamagy başarmaýajy. On soňam eger o sen süýýän bolsa, diýmek sen dolu oň ygtyýaryna adamsyň. Sen şu zatlary ýatdan çykarma. Düşündiňmi? Maňa barbyr Jenny, ýöne barbyr. Aditya bilen duşmakam bu aýdanyň täsiri bolsa da bolardy. Sen bileň ok. O şeýle kişi Hi, G. Falanjy. Men barada urlaýarmy? That means you. Diýmek sen meni ýürekden söýýänsiň, edil meňden söýüşmýäli. Naraz. Näme gaharlanýarmy? I'm sorry. Yer bolýar meni bagyşla. I know girl. Dün men gaty işli boldum. But can Etçe galaçyň ýok. everybody wants Her kimin Karen aberolyk işi bar. and I'm sure Men bilýän dün saňa ümit berebilmedim. I promise you. Ýöne men taňa söz berýän, gatam edýän. Beýle zat gaýdyp gaýtalanmaz. Hany ýylgyrsana. Smile. Bol ýylgyr ahry. Ýylgyrsana. Başlaň jenap galemgerler gelipdir. Aşagda size garaşýarlar. Bagyşlaçy. Metbut bilen aran bozmak bolanok. Men derrew. Praýagym berde beýle kimem o ýerde bolur. Nice shopping. Gato odan eşik edipsiň. Size. Ýöne ol saňa ulurak dämi? But it's not. Dogrusu o saňa ýöne erbeden dälle gaty erbet gelişýär. Kim eruta dedilen bolsa şolam ardu edip biler. Ýoksa ardu diýilýän zat gaty erwet zatyň üstüne nertip biler. Ejesiniň ölümine on kakydy günäkär. Ol näçe hatara çekmeli bolupdyr. Men şeýle kakalary. Nabap ol gatyya ketirýär. Näme üçin ýekedir? Oň ýanynda sen bara. Men on batly bolmagyny isleýän. Durmuşda şadýan bolmagyny isleýän. Men hakyky jiýan tanydym. Ýöne on men sebäpli durmuşynyň hatamçylygyny bolmagyny gorkýan. Dostsan, çylşyrymlykdan gorkma läle oň bilen görüşmeli. Men häzir gelýän. तुम जो न आते तो अच्छा था, आके न जाते तो अच्छा था। तुम जो न आते तो अच्छा था, आके न जाते तो अच्छा था। तुम जाते जाते जाना हमको दीवाना कर गए। तुम जाते जाते जाना हमको दीवाना कर गए। दीवाना कर
अपने एहसासों को खुद सजा देते हैं हाल क्या कर दिया हम थे तन्हा अच्छे भले मिट गए क्यों वो फासले नजरें चुराते तो अच्छा था ना मुस्कुराते तो अच्छा था तुम हंसते हंसते जाना हमको दीवाना कर गए तुम हंसते हंसते जाना हमको दीवाना कर गए हमको दीवाना कर गए हमको दीवाना कर गए क्या होती है दर्द क्या होता है कुछ नहीं था पता धड़कने बढ़ती है चैन क्यों खोता है कुछ नहीं था पता अब नहीं है अपनी खबर एक नशा है शामों से कुछ न बताते तो अच्छा था राज छुपाते तो अच्छा था तुम मिलते मिलते जाना हमको दीवाना कर गए तुम मिलते मिलते जाना हमको दीवाना कर गए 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 Salam iyiceciğim. Karın sen bu yerde mi? Sen bana karışmadın mı? Ay yok yönü. Şerafşek mi? Yok sağ ol. मैंने सोचा Mene seni giyin alacaktım öyle. Kayta sen beni giyin alırdın. पता नहीं क्यों Nem çünün ne bilem okçuya. Yönü her edek görümdü. Ünkünden hasa odun görünüyen. Sen görme koy. Acayip. Sen beni aklımdan ağdaştıracak. Karın sen aydiyanın neme? Men sana düşünemok. Sen men üçün kimdiňi bilýänmi? Men sen gelinliň. Gelinlik? my feet Gelinlik? yes sir. Yok, sen men ayalım. My wife Bu ente kanun ne yönü sen meni sıylamalısın. Edil ayalın eğerin sıylayışı yalı. Sen her bir alyan demin, her bir pikirin bana değiştiler. और वैसे भी मैं Men hiç sırdadın yarp olmağını istemok düşünüklü mü? is that clear Gat oğuy. good Bolya, excuse me sağ ol. Kaka. what is Bilem oğluy. Yer bilemi? Tüccar biznesmen Eşvatkan men ecem öldürdü. Ciya Eşvatkan. Moňa näme düşünmeli? Sen meni adam öldürmekde günäkärlemäge hetdetdiňmi? Sen kimdir bir bilen biziň maşra durmuşyny hakka samahalladyňmy? Inni
Inni gaziyetlerde bizim gıybatımız ediliyor şeyle mi? Kaka men Borlu bettir. Jennifer, Hawa janap. bir de inni kuçorup etek koyur. Yaxşı janap. Biz häzirin özüne Hindistan'a dolanýar. yönü. Himmedat gowy. Himmedat gowy. Bağışlaň, 1200 sanawdaky otogda ýaşayan jiýa ýeş patgan berdim-ka. O ýok, olaň bar çor meýdany. Şunuňyzmy? Hawa janap. Taksi. Uçor meýdany. Sergap bolun. Başla. Bizim bir adaçyk wagtymyz bar. Bar özüň tertibe sal, bar. Bar. Jiýa. Näme bolup geçýär? Nire uçaň jiýa? Men sen bilen gurulýar. Sen nire barýar? Men nire barýanym taňa gyzyklymy? Men näme üçin jogap bermeli? Men bet wagtlygymdan sen ýene bir peýda görmeň üçinmi? Peýda? Eger sana pul gerek bolsa, maňa aýdaýmaly keninde. Kakam tüccar bay. Sen ondan hasken pul alyp bilerdiň. Näme? Hawa. Men özümi ikrar etmäge gorkýan zadymy sana aýtdym. Sebäbi men sana özümden beter ananýadym. Sen bolsa men anamymy ödemediň. Taklan jiýa. Näme gurun edýän? Ine oko. Oko. Sizin hala adaýyňyz gowmy? Hawa hemmedat yer ber. Men berde günäm ýok. Onanay. Men hiç kim hiç adaýdam. Yok. Inni men hiç kime ananman. Men seni ýigrenýän. Sen bilen geçiren her mundyma nälet bolsun. Biziň aramyzda garat bir zadyň dörejek bolmagyna sebäp bolan üçin özüm ýigrenýän. Jiýa, ýok. इश्क में लाखों हम इश्क ना करना तुम इश्क है एक सजा इश्क की गलियों में आह ना भरना तुम इश्क है एक सजा कह रही है दिल की लगी भी तुम्हारे क्या जिंदगी गम न उठाते तो अच्छा था खुद को सताते तो अच्छा था तुम अपना कह के जाना हमको बेगाना कर गए अपना कह के जाना हमको बेगाना कर गए Meni başla. It's okay. Ählidat yer ber. Bir giýçe alet, ýör gidelim.
2 3 4 Men sen geleceğini biliyordum. Men buna bil bağlayadım. Elbette. Men nire gideyin? Men sen maňa garaşýanyny bilýärdim. Men Semratdan taňa hiç zat aýtmadylyk haýyş etdim. O bolsa tamam ödemen. Sırrymı äşgär edäpdir. Ay diýany ýoklu. Her hal seni görenligime gaty begenýän. Menem begenýän, menem. Yer sen görkelişiň nähil geçdi? Gaty gowy geçdi. Gaty köp sargydalym, gaty gowy. Sen näme begendirip biljek? Meni kutlap bilesiňiz. Berekella Sonya. Diýmek sen işiň boýunça Paris'e, Londona ýygy-ýygydan gitmeli boljak da. Durmuş guruňyzdan soň nähil ýaşajak? Soň görberýän. Alajyn tapar selmi, Aditya? Görýärmi? O maňa düşünýär. O mümkinçilik diýilýän dadyň her kime duşmaýanlygyny düşünýär. Men öz mümkinçiligimi gollan gidiretim gelenok. Bilýäňizmi? Men muňa ýetmek üçin men köp işledim. Sen bu nikahyny näme üçin geýdiň? Bu görünüşde sen meňe ejemem diýen. Gaty gülkünç. Saňa gaty gelişýär, gidiber. Gidip enem gorkudaýyn. Sen näme bir hili tukat, näme bir zat boldymy adi? Ay ýokla. Oňa tukatlanara sebäp ba, Sonya gelipdir. Biz bolsa ony ýanymyzdan goý beremizok. Sonya, biz seni saklandyk. Barın gürleş berin, bar. Sonya bar. Bar gürleş. Adi, sen tukat görünýän. Meni ýatladyňmy? Käte sen meni gumansız ýatladyňmy? Ýa-da ýok? Bilýärmi Adi? Adamyň saňa nähili ýakynlygyna düşünmek üçin wagt gerek eken. Haçan sen ýanymda kaň. Maňa hiç zat gerek gel. Mene nähil başlajagymyň bilemok. Nämen başlajagyny? Adi. Jiýe bilen tertleşmeňde men günäkär. Ehli günä menne. Sen jiýe bilen bagly zatlar aýtmak bilen maňa ananyň menem içip bir hikaýet dostlarym aýtdym. Men olaň arasynda gaýet işýärniň barlygyny hemem on gazetde çap etjegini ne bileyin? Men özüm aklajak bolamok, Adi. Men her hoşlumyň bir ýerde ähmeti ýok. Men şo galanmaýanyň barlygyny bilmendirin. Berde gep, men sen anamyny ödemen, sen bagtyňy weýran edenligimde. Düşünýärmi? Hawa, men günäkär Adi. Men sen we jiýan öňünde gaty günäkär. Hemme gat yer ber. Gideli, ýoksa da gije galýas. Adi, haýyş eden men bagyşla. Hani ýör, gideli. तो जाए हम कहाँ, तो जाए हम कहाँ, तो जाए हम कहाँ. ये दर्द की आहें जुदा हुई राहें
भुला देंगे तुमको सनम धीरे धीरे, मोहब्बत के सारे सितम धीरे धीरे, भुला देंगे तुमको सनम धीरे धीरे, मोहब्बत के सारे सितम धीरे धीरे। अभी नाज है टूटे दिल को वफा पे, अभी नाज है टूटे दिल को वफा पे, कि टूटेंगे सारे भरम धीरे धीरे, भुला देंगे तुमको सनम धीरे धीरे। के सीने से दिल में निकाल के फेंक दूं, बेदर्द इस बेरहम को हवा में उछाल के फेंक दूं। धोखा दिया मुझको, धोखा दिया दिल ने मेरे, हाय ये क्या किया। हो दिल मेरा चाहेगे सीने से दिल में निकाल के फेंक दूं। हो लम्हों से हारे बुझे नजारे, अब तो सहेंगे ये गम धीरे धीरे, भुला देंगे तुमको सनम धीरे धीरे। Owen men sağ salamat. Sesin eşdeňe beýle diýer ýalyl. Sesimem atat sesimde. Haçan dolup gelýär? Maňa ber. Yine bir näçe günden. Sana hiç tap bolanok dämi? Hemme zat gowy bolýa. Men gitdim. Soň jaňa derin. Häzirçe sag bolun. अकेले में यादों के मेले में तुम गए छोड़ के, वादों की रस्मों को, चाहत की कस्मों को तुम गए तोड़ के। घड़ियां सितमगर कटती नहीं, उल्फत के मंजर से हटती नहीं। ओ तन्हा अकेले में यादों के मेले में तुम गए छोड़ के। हो जहां भी जाऊं तुम्हें ही पाऊं, रुकेंगे हमारे कदम धीरे धीरे, भुला देंगे तुमको सनम धीरे धीरे। अभी नाज है टूटे दिल को वफा पे, अभी नाज है टूटे दिल को वफा पे, कि टूटेंगे सारे भरम धीरे धीरे, कि टूटेंगे सारे भरम धीरे धीरे, भुला देंगे तुमको सनम धीरे धीरे, मोहब्बत के सारे सितम धीरे धीरे। İyiydim. Salam.
Han sana bir bakayın, eger adin toy bolmadyk bolsa sen ýöne asla gelmezdiň. Men göý bermedik şu da men näçe de kaş etdim. Giýew. Enejan inanmaň. Men oňa ençege de gaýtdym. Tapýan baganadan paspordun ak fugurusyny halamaýarmyş. Gaty gülkünç. Görüň o näil münakatly. Bu kim? Men Şerif. Şerif. Bolya inni sowalam gerek gel. Sen adın Şerif, ýöne sen özüň kim? Ene bu adytyň dosty. Nawap Şerif. Hawa oğlum toya gelipdir. Dostlardyr, garyndaşlaryň hemme şu ýerde. Hani öýlenjek ýigdiň özi. Ine ol men ene. Oğlum sen näme dursun? Gel berik, enen kucaklasın gelen okmy? Gel balam, gel. Elbette ene. Men balam. Sen näme üçin aglaýan? Ay ýöne ýatlamalar. Oh balam. हाय पुत्र ये क्या कर रहा है Sen näme diýen? तू समझ Sen näme düşüneň okmy? इस रात Bu ýolla saňa hasratdan başga garaşýan zat ýok. कुछ नहीं याद Bilýän. Men ýalňyşyp goýberýän. Ýöne etjek ilajym ýok. Adam ýalňyşya. Ýöne Huda ýalňyşmaýa. वो तो Ol bir adamyny beýlekiň maňlaýyna ýazýar. और उस On soň oň gelen kararyna da हमारी ykbal edýär. Söýgü näme? Yer on soň söýgü näme etmeli? Söýgü, तेरा कुछ İslam हो yok. सकता थी लेकिन एक ýöne बात bir zady unutma. अगर तेरी Eger sen betbaht bolsaň, तो हमारी biz hem bagtly bolmaz. Biz seni gaty gaýgy edýäs. Ne ol? Biz seni bütün öýden gözläp ýör. Sen telefona çağırýarlar. Al trubkany. Bu Sonya. O ne hilbegenni? Salam Sonya. Men söýýän. Näme boldy? Näme üçin dymýan? Hindistanda iň owadangy söýýän nädýär? Senin dym jogap berýän. Sen men barmanym üçin öýkelediňmi? Ýok, gowunyňa zat getirme. Men biçek barmak isledim. Ýöne gaty işim ken. Bu ýere edir dälhana ýaly. Bağışlan hanım. Bir minut. Bu gaty wajyp wakady. Sen men ha işimi bitirermiň? Bitirermiň? Haýsyny? Bärik gersene. Sen bilen gaty görüşedim gelýär. Gelýäkaň ýol ugruna tikinçiden men bir köýnegimi getirip bilmezmiň. Şeýtan maňa uly hyzmat etdiň bolardy. Sonya men Ay, beýtmesene haýyş edýän. Boyun gaçyrma. bolýa, barar. Sag bol. Muň üçin men seni öňküdenem artyk söýýän. Ýaxşy häzirlikçi. Yer näme? O näme diýdi? Ol näme diýdi? Sen çağırdymy? Çağırdy. Şeýlemi? Çalşygyny alga alıňa saňa gelin garaşy tiýdirek. Eger tez çyksaňyz men çalşynjak. Bizzat. Yeriň. Gittik. Men aýtdym ahyryn. Hadi bir takyk şu ýere. Owa. Bärik çağırış beterli goýberýär. Bele däldirle. Sizin çağırşyňyz. Gördüňmi? Men Adida Malhotra, Sonya belen ýanyna. Baş üstüne sizin torbaňyz. Ulala uly. 10-njy Sag bolun. Diňe biriniz. Sen bärde garaş men häzir gelýär. Bolýar. Sonya, Aditya. Hudaýa şükür. Sen geleýdiň. Bir giýje alyp barýar. Men şuňa saňa jaňa diýip durdum. Bu jeser taş çağırmaly. हमको दीवाना हमको दीवाना Jiýa, bu men adaglym Aditya. salam. Sag bol diýdim. Ýeri bizi ýene näme taklýar? Yes? Hawa, Jenap Abiroy, bu Aditya. O gelinin köýnegini getirdi. Bu bolsa Jenap Abiroy öýlenýän ýigit. Ören o toýgutdy bolsun. men seni bir ýerde görüpdim.
Yer bolýada. Jiye biz gatyja galy. Ähli mehmanlar ýem ýygynan. Birden dawara başlamak kada gaýmatynda. Sonra näme pikir edýär? Mene 5 minutdan bir taýin bolýar. Siziň çynyňyzmy? Dagy näme? Siziň taglyňyzda. Sag bolun. Bolýar, sag bolun. Bolýar. Uy ýene bir zat. Sonya. Hawa. Goý siziň ýigidiňizden bile gelsin. Biz gatşat boluruz. Hökman. Biz üçin ol uly mertebe. Bolýar. Sen näme dursun? Bar gitdi geyin, bar. Bar. Jenapa biro gaty mülakatlylyk etdi. Senem toýuna çağırdy. Gıynansam da men galyp biljekdi Sonya. Hay senem Aditya. Beýle toýlarda bolmak gaty peýdaly. Sonya meni bu ýerde hiç kim bilen tanışdylar. Ondan özüm gaty oňoýsuz duýýan. Men galyp Näme üçin oňoýsuz duýýan? Haýyş edýän men hatyrama. Garaş, men ýa-da çalşyrnaýyn bolýarmy? Yeri adi. Men bilmedim gideli. Ondan ol Ýör gideli şu ýerden. Ýör. ey Hudaý. Sen näýle owudan? Karan. Bir sowalma jogap ber. Biziň aramyzda toýdan soňam bir-birimiz küýsetjek. Hey bir zat barmy? Elbetde bar. Nikah şahadatnamaty. Karan men çynym. Çynyň bolsa kulak as. Sen ajaýyp gözlerim. Dodaklaryň. Sen gözelligin. Yok Karan. Ýene bir zatlar hökman bolmaly. Belki bu barada son görülüşür. Bizim öňümizde bütün durmuş ýatyr. Duygu. Owa bir duygu baglanşdyrýar. Galymynda duygu ýaşaýaka, ýüregimde söýgem ýaşaýar. Şoň üçin Oho. Bağışla göreyim. Bar zat yer beýer. Yok, yer ver del. Hoş hemme zat yer beýer. Yok, yer ver del. Beýle tekleşmek bolmaýar. Eni adam çakışar. Olun garaýşlary sataşar. Görseň olar süýgüden daşan däldir. Siz men dostum Adiden soran. Hana dostum, otur, hana. Aditya. Aditya nerede? Hana o lüzüm talla otur. Şu dostum Aditya da. Men bu taryhy bilýän. Bilýän nereden? Siz hiç zat bilmeliler. Gel bolsa men size gurrun bereyin. Giýjem gölün ýöne men barmay deyin. Men dostlarym bilen içip olun ähli sirrini paş edäýdir. Hawa sen söýüpsiň. Ýöne sen ýalňyşlyk goýberipsiň. Haçan da söýýän bolsaň her ýer şuha urun bermeliler. Inne ol hakda gurrun näme gerek? Jenny meni ýem ärli. Yok jiýa. Adama söýgü ömrüne diňe bir gedek gelýär. İkinji gedek ol diňe şertleşik şertnama. Men Aditya kiňde şeýle bir gynanýan. Bu gatty gamgyn. Jiýa sen ýalňyşlyk goýberdiň. Men gatty gynanýan. Gynanýan.
jetin bir yere gelmelisin. Eger gelmedik bolsam, hiç kaçan muny özüme bagışlap bilmezdim. Bolan wagtlar bolup geçdi. Olaň baryny unut. Men ýöne sen bagty bolmagy dileýän. Eger sen itleýän bolsam, men seni anaýyn. Ýaxşy. Men gitdim. Eger durmuş bizi täzeden duşursa, Ýok, beli zat bolmaz. Men eýýäm gaýl boldum. Sen bilen geçiren güllüm ömrümiň iň gowy günleridir. Men olary aýaryn. Olar hemişe men bilen gagalar. garaş. Iň bolmany şol ajaýyp pursatlary, batlyk janlanyrmaga maňa mümkinçilik ber. Mümkinçilik ber. Jiya Abiroy. Aditya. Aditya Malhotra. Men seni hiç wagt unutman. Menem seni. Sen hemişe men bilen bolarsyň. Senem men bilen. Belki kämahal torbam getirip bermek üçin ýanyma gelersiň. Sen gülkü duyguýun gaty gowy. Sen ýylgyrşyň biçak tukat. Bilýän. Şol Aditya diýilýän beken o. Siziň araňyzda nämedir bir zat boldumy? Ýok. Sana aýtdy onu söýýänmi? Söýgüň ýüzi köp, Karen. Inni sen men üçin hemme zat. Ýöne men seni oň gujagyna kan göz gözlerim bilen gördüm he. Göz gözlerim bilen. Over goşoklyk pursaty, maňa anan. Men senki, diňe senki. Anan maňa. Anan. Yeni bolýa. Bolýa. Ýöne sen oňa tereçiň ýary. Iň bolmana. Bir gedek maňa bakyp bilermiň? Iň bolmana. Bir gedek. Gana aýtdy. Karen Abiroy.
Sen Karen Aberoy tanan ok. Kenentek dirliğine şükür ettiğin bağıtın getirdin. Jiyan hiç bir günahı yok. Beyle beyanam eder ýaly sen kimmişin? Sen tebäpli. Diňe sen tebäpli bolşuň menki bolmady. Men seni öldürer oturuverdim göreyim. Ýöne, oňa nädip seni unutturup bolar? Nädip? Öňü bilen ölçü köleňiz unduň jiyan Aberoy. Bar git ýok bol. Bar ýok bol. Men seni ýok bol. Nämçün? Aýsana. Bu men erkimden daşgaryn bolanda. Ýöne şeýle boldy. Soňam bary guturdy. Ey keramatly Tanrym. Ey Hudaýjan. Men gidip taxt tutoýyn. Jiya sen ýagdaýlaryň gomy? Jiya men seni häzir çykararym. Häzir saklan Jiya. Açsana. Jiya. Maňa eliň ber. Ber. Maňa degme. Jiya, ýöne maňa eliň udaday. Meni günüme goý diýmedimmi? Git. Jiya tamtykly etme. Ýanyňyz çık. Senlik pursat odalyp biler. Git diýen men saňa. Maňa degme. Jiya. Meni günüme goý, men ölmek isleýän. Bolýa. Eger berde galmak diýen bolsaň baş üstüne. Ýöne menem galar. Goý ulog ýarylsyn. Dyr pytrak bolsun. Sen nämçün geldiň Aditya? Nämçün? Maňa bel bagla. Hay şey diýen, git. Bol. Men seni çykaraýyn. Gerek gel. Men ölmek isleýän. Gerek gel. Men ölmek isleýän. Bilýärmi? Sen ulug goýman henide şeýle uranmaýar. Inne men nämçün ýaşaýyn Adi? Sen men ýaşap bilmegim üçin ýaşamam. Bu çok üçin. Adi. Git Aditya, git haýyş edýän, meni goý. Maňa eliňi degirme. Goý berin diýär. Adi! Goý berin. Beýlediň boşlugyň nägeli? Git seni Adi! Men seni taşlamam. Gerek gel. Jiya. Eliň ber Jiya, çekin meni. Çekin. Çekin diýän. Kömürdir näme durdygy çekin. Çekin ahyryn. Adi. Çek. Stop. Nemme bak gowy. Ağlama köşeş. Sen Jiya.
Aslında hindi gidi nikah monjong dakınan soň erden hemişelik bil baglaýa. Ol hiç kaçan nikah monjogly üzülmez. And that's a fact. Aditya. Aditya. Durmuş olmancık bilen mecburu ılalaşmalı olur yönü Karen Aberoy ılalaşmadı. Şu gün men käbir dağda düşündüm. Adamları bir bilen boş söýler defurlar däli. Duygu birleştirýär eken. Eger duygu bolmasa olary baglanşdyrýanda atlyşyp bolýar. Olaň ýüregine söýge asla orun galmaýar. Onsoň men umuman hiç bir dadyň üleleşigine kanagat etmeýär. Men maňa degişli dadyň diňemeýänki bolmany diýen. Indi bolsa bar ötäge gitjýär. Bar diýen adam. Karen, bu näme etdiň? Ýürekdeş söýgü bagy bilen birleşdirmek üçin ýigrenji ýollara atanak çekdim. Näde peýip bildiň? Bil haçana seni köne defurlaryň durmuşymyz bolmany çydamaly. Dep bir adamlar üçin döredilenler. Adamlar dep defur üçin däl. Görýän bol men dogry edipdirim. Olar bir üçin döretdir. Yok Cenap Aberoy. Olar bir üçin yaradylypdyr.